Salam mehriban dinanlar. Moda Fasonlar kanalymyzda sizleri hoş gördük. Bu görkezjek videomyz göwnüňize yarar diýip umyt edýän. Bu videomyzda siziň üçin hepdäniň iň owadan türkmen moda köýnek fasonlaryny görkezmekçi. Türkmen milliligimiz, el işlerimiz, milli libaslarymyz, eňedir ýüpek sapatlar arkaly sünnälenip edilýän keşdedir gaýmalarymyz, türkmen gelin gyzlarymyzyň görküne görk owadanlygyna. Dünýä gözelliginiň bir bölegi ýalyp görünýän nakşlary gürledip bolsady, onu tergüle deňelýän gözelliklerimiň toy güni atlanylýan taýus pisint kürtelerini hut olaryň özleriniň döredenligi barada aýdardylar. Aslynda gadym rowayatlaryň birinde kürtäniň döreşi barada şeýle görünýär. Älim jahan gulgarla beslenenler durmuşa çykjak gyz joralaryny ýanyna alyp baga seýran edipdir. Ol mahallar türkmen topragynyň goýy mewel baglaryna bilbilleri kahkah atyp duran müşk isli gulleriniň üstüne perwanalap jowlar urup köşkü eýwanlarda toty fenugerler şirin saýraşypdyrlar. Äle moşa renkli ýeleklerine gün şöhlesi düşüp täsin gözelligi döredip özüne benni edýän taýus kuşlar bolsa seýil edýän gözelleriň ýanyna mesam ýetip ýörüpdirler. Şol barmana gyzyň gaýnatasy boljak ak sakally nurana ýaşyly budasynyň gapysyndan giripdir. Kalby haya şerimli, utanjak näme etjegini bilmän taýus kuşuň aňyrsyna geçip bukulanmış. Bu gözellige hayran sersama bolan joralarynyň biri. Şeýle bahasys pursady gözlerine kevşirläpdir. Toy güni çykjak gyzyň kalbynyň rahat, gözden dilden goragly bolmak üçin bir owadan närseni döretmägi ýüregine dupdyr. Şeýlelikde taýus kuşuň ýelekleri ýaly owadan sapaklar bilen nakşlaryny ajaýyp kürtedörenmiş. Videomyzy halan bolsaňyz we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz kanala agza bolmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun.